Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündülügimize başlaýarys. Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunuwaty oýunçy geçirilýän 5-nji Aziýa oýunlaryna ýeterlik derejede tomoşaçy gelmeýänligi sebäpli paýtagtyň mekteplerinden müňlerçe okuwçy mejburi ýagdaýda ýarşlara getirilip başlandy. Ýatlat geçdik. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Goloýda ýörütü permana gol çekip, Aşgabatyň orta we ýörütü mekdepleriniň okuwçylarynyň Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçýän günlerini 18 sentýabrdan 28 sentýabr içinli nowatdan daşar dynç alşy uğrudulupdy. Şu gün bolsa, ýagny 19 sentýabrda ýer bilen Aşgabatyň Andalyp köçesinden Saparmurat Türkmenbaşy şaý ýolunyň uğruna ýerleşýän Olimpiya toplumyna müňlerçe okuwçynyň barýandygyny habarçylarymız aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan mektep mugallimläriniň sözüne görä, düýün duşenbe güni Bilim Ministrliginden mektep müdürlerine jaň edilip, her mektepden azyndan 120 okuwçynyň tomoşaçy ýokmyny oýunlara getirilmeligi barada tapşyryk berilipdir. Tomoşaçy okuwçylara ýolbaşçy bolup bellänen jogapkar mugallimler Olimpiya toplumlaryna gelen pursatlary ol ýeriniň türkmen guramaçylarynyň bellänen sanawdaky okuwçylaryň getirilip getirilmänligi bilen gödök görnüşde hasabat soraýandyklary aýdylýar. Düýün okuwçylaryň öýlerine jaň edip, olary şu gün oýunlara tomoşaçy edip getirmeligimiz barada tapşyryk berdiler. Bellenilen yere gelsegem, biz bilen minneti var ýaly gödök görnüş hasabat sorap, öz okuwçylarymyzyň öňünde awraýmyzy peseltdiler diýip atlandyrylmalygyny soran paýtagtyň bir mektebiniň mugallimy gurrun berdi. Azatlyk Radiosyna degişli türkmen resmiýetlerinden okuwçylary köpçülikli ýagdaýda tomoşaçy ýokmyny çağırmak barada gysgaly tapşyrygyň näme bilen baglylygy dogrusyna hiç hili kommentariýa almak başartmady. Emma Azatlyk Radiosynyň oýunlaryň guramaçylyk işlerinden habarly bir çeşmesiniň maglumatyna görä, oýunlara hatda öňünden bilet alanlar hem tomoş etmäge gelmändirler. Gepin gerdişine görä bellesek, Aşgabat 2017 oýunlaryna 7-10 manat aralygynda satylýan biletler aglawa ýagdaýda döwlet edaralarynyň işgärlerine mejburi ýagdaýda satyldy. Resmi maglumatda 160 san sport bäsleşigi üçin 6000 çemesi biletin satylandygy aýdylypdy. Bileti alanyň bilen hem oýunlaryň özüne barmak üçin görgü baryn görmeli. Men tejenden Aşgabat'a geljek bolsam, welaýet belgili ulugymyň paýtagta göýberilmeýänligi sebäpli 2 ýerde ulugy ütgetmeli. Bir gije gündüzi 170 manada durýan mehmanhanada galmagy gurum çatanok. Oýunlaryň geçýän ýerine barjak bolsaňam, sebite uluglaryň goýberilmeýänligi sebäpli 3-4 kilometr aralygy ýörek geçmeli. Mundan gitmänmi ýagşy diýip adynyň efirde tutulmalygyny soran tejeniň ýaşaýjysy gurrun berdi. Mundan başga, oýunlara öz islegi bilen tomoş etmäge barýanlaryň laplarynyň kes bolup gaýdan gedekleriniň bardygyna üns çekilýär. Men erkin görüş bäsleşigine bilet alypdym. Emma ýarşyň başlanmaly pursaty hiç hili düşündürüş berilmezden Bangladeşli pehlwanyň orta çykmajakdygy yglan edildi. Şuňa meňzeş ýagdaýlaryň başga duşuklarda da bolanlygyny aýdýarlar diýip özüni ihlas atlandyran Aşgabatly gurrun berdi. Gal berse de dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň bir hasaplanýan Türkmenistana oýunlary tomoş etmek üçin daşary ýurtly mehmanlaryň gelip gelmänligi, olaryň takyk sany barada häzirlikçe hiç hili maglumat berilmeýär. Awtoritar prezident ýurduň durmuşynyň ähli ugurlaryny kontrolluk edýär diýip bilinýän Berdimuhammedow Aşgabat 2017 oýunlaryny Türkmenistany regionaky rowat ýurtlaryň biri we sport merkezi edip görkezmekde ulanmak isleýäni meňzeýär. Emma adam hukuklaryny goraýjy guramalar bu sport şäherleriniň giň gerimli hukuk bozulmalary alyp gelenliginden, şol sanyna Aşgabatda müňlerçe adamyň jaýlarynyň ýykylanlygyndan, türkmen häkimetleriniň garaşsyz sesleri basyp ýatyrmagyny dowam etdirenliginden alada bildirýärler.